Pakistan'ın sağlık işgärleri Khyber Pakhtunkhwa regionunda poliomiyelit keseliniň öňüni almak boýunça 3 günlük vaksinasiýa çärelerine başladylar. Medisina işgärleriniň regionyň iki etrafynda işleýänligi emma 3-nji etrapda işlemegiň söwüşijileriň zorluklarynyň howpy sebäpli olar üçin el ýeterli dälligi aýdylýar. Pakistan dünýä ýüzünde poliomiyelit keseliniň iň uly derejede ýaýran 3 ýurdunyň biridir. Pakistanda şu ýyl 270 çemet adam poliomiyelit keseline uçrady. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde aktivistler prezidentiň edara jaýynyň daşynda jemlenip, ýurdun Moskwanyň ýol başçylygyndaky Ýewraziýa ykdysady bileşigine goşulmagyna goldaw bildirdiler. Demonstrantlar Ortiýet Kırgızstanyň strategik partnýory diýen mazmunly şygarlary öňe sürdiler. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew bileşige goşulmak boýunça ýalaşygy 23-nji dekabrda Moskwada gol çeker. 1-nji ýanwarda Ýewraziýa ykdysady bileşigi Ortiýeti, Belarusi, Kazakstany, Ermenistany we Kırgızstany öz içine alar. Belgradda mugallimler sosial podanyň işgärleriniň aýlyklaryny azaltmak boýunça planlara protest bildirip iş taşlaýyşy eglan etdiler. Serbiýaly mugallimler özleriniň hökümetiň bir ykdysady täşkitlama çäreleriniň çäginde aýlyklaryň kemeldirilmeginden boşadylmalydygyny aýdýarlar. Bir günlük iş taşlaýyş birnäçe hepdelep dowam eden üstünlükli bolmadyk gepleşiklerden soň eglan edildi. Günüň dowamında tutuş ýurt boýunça 1000 mektepde okuw ýatyryldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.